Onu näme diýenjigim? Start 77-nji oýnumyda başlaýalım. Assalamu alaikum. Bekan Akbaýewiň patbişiklary, gowmy aýdalaňa sagamaja isläp, sagamaja gezip börtiňizmi? Onu näme Start 77-nji oýnumyda başlaýas. Start 77-nji oýnumyda opşy priz sanymyz 320 kuştuk. Biziň iň ulu baýramymyz 2 sany avtomobil. 100.000 rubldan 13 ştuk. 50.000 rubldan 13 ştuk. 10.000 rubldan 100 ştuk. 8.000 rubldan ýene-de 100 ştuk. 7.000 rubldan ýene-de 100 ştuk. Biziň biledimiň opşy sany 950 ştuk. Biziň biledimiň bahasy bolsa 6.000 rubl. Ona mehriban adamlar, 2 sany uly avtomobil maşinimiz bilen sizi tanystyraly. Biziň dut kemerimiz ýyly bolsa 2003. Bunyň bahasy bolsa 800.000 rubl. Darny lissiska maşinimiz bolsa ýyly 99. Motor 2-2 arasaja dat bilen salonda takta videoda görersiňiz arkaja. Bu lisskamyň bahasy bolsa da bulam 800.000 rubl. Onu näme mehriban adamlar, Start 77-nji oýnumyzda hemmeňize bol şans netibe dileýän Allahan. Biziň bilen habarlaşmak üçin +7 965 002 83 83 Mekan Akbaýew bilen Telegram, Imo, WhatsApp'tan arkaýyn sesini eşitip dünýäň her bir ýurdundan sesini eşitip arkaýyn biletlerini satyn alyp bilersiňiz. Onu näme hemmeňize udaçy.